Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Türkmenistanda 26 martda parlament saýlawlary geçirildi. Ýurt boýunça deputatlyga dalaşýar 258 raýat mejlisdäki 125 orun üçin halkdan ses sorady. Döwlet medeniýeti saýlawlaryň açyklyk we aýdymlyk ýöreliglerine laýyklykda geçirilendigini öňe sürdi. Merkez saýlaw topory saýlawlara gatnaşygyň 91 götürüm töweregi bolanyny aýtdy. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary özleriniň barp gören saýlaw okruklaryna raýatlaryň saýlawlara gatnaşygynyň pes bolanyny habar berdiler. Ýekşenbe günü parlament saýlawlary bilen bir qatarda halk maslahatlarynyň we geňeşleriň hem agdalary saýlandy. Dünýä türkmenläriniň bu san türkmen saýlawlaryna gönükdirler. Gepleşigimizde Pragadan ýazyjy we synçy Hudaýberdi Harly gatnaşdy. Hudaýberdi bilişimiz ýaly 26 martda Türkmenistana parlament saýlawlary geçirildi. Türkmenistanyň döwlet heýetçiligine häkmet bu serişdeleri saýlawlaryň açyklyk we aýdymlyk esasyna demokratik ýöregeligiň esasyna geçirilendigini öňe sürdi. Ýöne şu wagtda çeni Türkmenistana halkara Awraýly halkara gurumlar tarapyndan azat we adalatly hökmüne karar edilen saýlaw geçirilmedi. Şu babatda umuman giriş hökmüni ýa-ni ýakine Türkmenistana geçirilen saýlawlar barada öz pikir garaşlaryňyzy paýlaşaýsaňyz dinleyijilerimiz bilen fiň hökmüni. Indi bir ýerde meniň aýtjak täzeligim ýok, gynansaňam. Sebäbi büdü edil öňkü saýlawlary ýaly saýlawlar şeýle geçirilýär. Näme diýjekmi? Sowet döwrüne ýöne diňe bir kandidat hödürlenýärdi. Men Sowet döwrü diýmegim, SSR döwrü diýmegim. Sebäbi şol döwürdäki düzgünler häzirim dowam edýär. Şu günde dowam edip gelýär. O döwürlerde bir orna diňe bir kandidat hödürlenýärdi. Soňam şeýle bir düzgün bardy. Meselem saýlanýan adamlaryň ýarysyndan köprägi intelligensiýa wekil bolmaly, onuň şäherigi işçiden bolmaly, ýene de bir şäherigi daýhandan bolmaly, şeýle dürli toporlardan bolmaly. Şoň bilen birlikde de ýaş aýratynlyklary bolmaly. Meselem aýdal bir 3den biri 40-50 ýaş aralygyna bir ýene bir bölegi 50 ýaşdan ýokary we 40 ýaşdan pes aşagdaky bolan ýaşlar diýen toporlara bölünýärdi. Şeýle de ayallar hem erkekler gatnaşmaly diýilýärdi. Şolar ýaly bir düzgünler bardy, ýöne bir mandatly, bir ornu diňe bir kandidat dalaşýar görkezilýärdi. Häzir şonuň hödürlenýän adamlaryň sany artdy. Meselem bir ýere 2 ýa-da 3 adam özüni teklip edip bilýär. Ýöne şol öňkü düzgün ýene de saklanýar. Meselem parlamentde hökman aýdaly 10-15 sany aýal maşgala bolmaly. 5-6 sany ýaşly adam bolmaly, orta ýaşdakylar bolmaly, intelligensiýa wekilleri bolmaly, kolhosdan, daýhandan hem işçiler toporundan adamlar bolmaly diýilýär. Şol düzgünler gözeňde tutulýar, gynansaňam bir muňa saýlaw diýseňem bolýar, diýmeseňem bolýar. Sebäbi eýän şol adamlar öňden belli, kimleriň geçişetdigi eýän öňünden belli. Beýleki bir tarapdan meselem saýlanan deputatlaryň halkyň öňünde hiç hili hasabaty ýok. Hiç bir olar halkyň talabyna da öýdänoklar, ýa-da halka söz berjegen bolanoklar, olar wada beren oklar, geçmeli adam hökman geçýär. Türkmenistanyň hak maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow saýlaw güni jurnalistlaryň öňünden çykyşyna nowatdaky saýlawlaryň öňkü saýlawlardan tapawutlanýan bir tarapyna ýönüşjekdi. 50 götürüm töwereginiň deputat parlament agzalarynyň 50 götürüm töwereginiň aýarlardan warat boljakdygyny aýtdy. Hudaýberdi ýene bir mesele ünüşjekdi şo ýerde Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy tanqidi belliklere garamazdan Türkmenistany şu wagtda çenli 30 ýyllyk garaşsyzlygyň dowamyna hiç ýyly halkara gurumlar tarapyndan azat we adalat hökmüne karar edilen saýlawlaryň geçirilmänligini gaýta aýdylýanyna garamazdan şeýlerek bir pikir öňe sürdi. Halk maslahatynyň başlygy jurnalistleriň öňünden çykyşyna saýlaw medeniýetiniň, türkmenleriň saýlaw medeniýetiniň öňünden gelýändigini, gadymy döwürlerden gelýändigini, türkmenleriň jemgyýet bolup öz ýol başçysyny saýlamak enlikleriniň däp desury girip gidendigini öňe sürdi. Siz şu ýagdaýa nähil garaýaňyz? Hakykatdan hem türkmenleriň gadimdan gelýän saýlaw medeniýeti barmy? Olalaşýaňyz şu pikir bilen? Gadim döwürde saýlaw medeniýeti bolupdyr. Ol dogry. Ýöne
ol gadim medeniyette açıklığım, aydınlığım bolupdur. Meselem biz in yakın tarihi alsak Göktepe galasynyň gorulmagy hem Göktepe söwüşi bilen baglanşykly. Şol ýerde halkyň serdarlary hem hanlary diýilen adamlar jemlenip maslahat geçiripdirler. Şonu tarihi maglumatlaryň ýazmagyna görä biri bir ýaş ýigit bir hany söwüpdir, gaty hapa söwüpdir şoňa. Ine şolar ýaleken onuň ýüzüne aýdyp bolýar eken, adamyň ýüzüne aýdyp bolýar, diýip bolýar. Ine şolar ýaly saýlawlar bar eken. Ýa-da ýene-de tarihi faktlara yüzlensek Nurwerdi Han gadim döwürde şol esasan Göktepe söwüşinden öňkü döwürde Göktepe söwüşine gelýänçe türkmenleriň arasynda iň bir syýlanan han bolupdyr. Şol hany kesek atan adamlar bolupdyr, şonu kezekleýän adam bolupdyr. Bir kesekläpdir şo hany geçip barýaka. Han aýdypdyr, seniň bir eliň seninki däl, sana zıngdıryan el var diýipdir. Arkanda senin başga bir el var. Şol sana kesek zıngdırya diýipdir. Görýänmi? Demek şol özüniň oppozisiýada biriniň duranlygyny aýdyp bilipdir. Ine şolar ýaly. İkinciden Goşthan meselesini alyp görelýär. Oppozisiýa bolupdyrmy? Bu daýrda türkmenlerde. Yo, inni edil resmi häzirki ýaly däl, ýöne şoňa garşy toporlar bolupdyr. Şoňa garşy durýan adamlar bolup bilipdir. Bu daýrda saýlaw nähili geçirilipdir? Ine siz ýalaşan ediňiz. Şo saýlaw medeniýeti bolupdyr diýdiňiz. Kagydyň ýüzüne ýazyp adam atlaryny şondan saýlapdyrlarmy, biije çekipdirlermi, ýa barmak göteripdirlermi, näme edipdirler? Ýok, ol nime kagydyň ýüzüne ýazylan adam ýok, biije çekilmek düýünden ýok. Ýöne şol maslahat edilýär, maslahata gatnaşýarlar. Her taypadan meselen bir adam, iki adam şeylede ruhaniler gatnaşýar. Şolaryň umumy maslahatyndan birini saýlaýarlar. Şonuň umum maslahata berýärler, şondan birini saýlaýarlar. Eger biz ýene türkmen halkynyň şu ýakyn taryhyna seretsek, Hojam Şükür diýip bir han bolupdyr. Hojam Şükür hanymyz ýuwa ýelmik nanymyz, ýuwa ýelmik gurusy niçik geçer halymyz diýär. Halk dörücülüğüne de gelýär. Ol milleti eklep, saklap bilmändir. Gaty bir goşak oýnutky han bolupdyr. Hyby hanyň oýnutkusy bolupdyr ýerlerdäki. Ne şol barada maslahat ýygnananna biri öňe saýlanypdyr. Bu hany aýyrmaly, ýok etmeli, bir dogumly adam gerek. Hyby hanyna da jogap berip bilýän bir gerek diýip aýdypdyr. Onu adamlar onu senin özüň han bol diýipdirler. Şol aýdyna Gowşt diýär ekenler. Gowşt han aýdypdyr töweregindäkilere. Onu siz häzir gidinde Hojam Şükürüň üstünden öýüni gopurup alyň-da getirip men üstüme dikin. Şondan ben siziň hanyňyz bolaýyn diýipdir. Şol oturan adamlar sözünde durmak üçin toparlanıp gidýärler. Baryp Hojam Şükürüň oturan öýüni, gara öýüni daş töwereginden bir näçe adam bolup götürüp getirip Gowştanyň üstüne dikipdirler. Ine şeýdip saýlanypdyr hanlar. Ma şeýdip ol öňe çykyp gelipdir. Ol bir haýsydyr biriniň bir teklibi bilen däl. Ýa-da bir meselem şeýle bir ündewçiler bolýar, ündewçi. Öňünden başlaýarlar, "Na şunu saýlalyň, şunu edeliň, şeýle diýen ýaly." Na goloýdaky tarihte meselem Daýhan birleşiklerine şeýle usullar bardy. Bir ýaşlygyny, bir tanymaly adamy öňe çykarýarlar, ondan ol derrew ýyldan öňe tüsüp alyp, "Ma şunu başlyk belläliň, bu gaty çörekli adam, döwletli adam, bizim äklimizi ekläp saklar" diýen ýaly ündew geçýärdi. Soň şonuň ündewini götermeli bolýardylar. Öňkü döwürde beýle däl. Meselem şu Gowşthan meselesinde. Gowşthan töweregindäki adamlaryň öz arkasynda durmagyny isleýär. Şu özü bilen bile görüşmegini isleýär. Bir uğurdan gopmagyny isleýär. Şoňa daýym şert boýýar şol adamlaryň öňünde. Ine şeýdem han saýlanýar. Ine häzirki zaman şertlerine saýlawlar barada gördüňizse Hudaýerda birazrak. Ine häzirki zaman şertlerine, dünýä standartlaryna, halkara standartlara, häzirki zaman demokratik ýörelgelere laýyk gelýän saýlawlarda raýat işçiňligi gören wajyp bolup durýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistandan berýän maglumatlaryny
häzirki wagtda raýat işçiliginiň pesdigini, raýatlaryň deputatlar, meselem deputatlygy dalaş edýän dalaşgärler barada maglumatyň ýokdugyny, dalaşgärlerden, deputatlardan, umumyň parlament agdalaryndan halkyň näme garaşmaldygy barada habarlylygyň pestigi barada maglumatlar gelip gowuşdy. Indi şu şertlerde biz geçen ýyl edil şu döwürler Türkmenistana geçirilen prezident saýlawlarynyň ýa-ni raýatlaryň siýasata gatnaşygyny gurrun etdik. Şu arada ýöretip gepleşik taýýarlapdyk, şo gepleşikde söhbetleşik geçirdik. Şo söhbetleşigim syýasy işçiligiň pestigi, raýat işçiligiň pestigi barada boldy. Raýat işçiligini ýokarlandyrmak babatda nähili işler geçirilmeli siziň pikiriňizçe? Indi biz bu ýerde häzirki zaman şertlerini, häzirki zaman talaplaryna laýykly geçirilýän, demokratik ýöreliglere laýykly geçirilýän açyk, aýdyn, azat, adalatly saýlawlar barada gurrun edýäs. Bunday berdi. Raýat işçiligi diňe şol milletiň öz aktivliginden gelip çykmaly. Meselem bir mesele barada kimdir biri o pikir aýdyp bilýän bolsa, dogry pikiri öňe sürýän bolsa, şonu gollamak gerek. Şol adamy, ine şol gollaw raýat jemgyýetiniň aktivligini emele getirýär. Ine dünkü ýöňün habarda Azatlyk radiosynyň beren habaryna meselem şäherdäki seýilgäki ýok etmek barada gurrun gidenler aýallar oňa garşy çykypdyrlar. Şol aýallar kim? Şol aýallaryň başynda durýan adam kim? Hem şonu gollaýanlar kimler? Ine şol raýat aktivligini emele getirýär. Ýa-da mundan öň daşar ýurda gitmekçi bolýan adamlara böwet bolýardy. Olara piyasel verilýärdi. Olar huwa menziline, ýagny aeroportda hökümetiň şol düzgünine garşy protest geçirýärdiler. Ine şeýle protestleri bollap bilen adam, hem şol protestleri öňe süren adam jemgyýetiň aktivligini emele getirip bilýär. Ýöne ol az sanly adam, ýöne onuň azdygyna seretmezden hemme ýerde de umumy köpçülik giden bir toplum meselelerini değil de ayrı adamlar meselelerini çözüyorlar. Ayrı öňde barca adamlar meselelerini çözüyorlar. Şol mesele düşünýän adamlar şonu çözüyorlar. Kut şeýle adamlar gollunan ýagdaýynda jemgyýet aktivligi bolar. Şonu deputatym kimin saýlamalygyny halkyň özü gowy biler. Kim deputat bolanyny halka bähitli boljakdygyny halk saýlap biler. Şol aktivlikden, şol günwerin durmuşyň öňe sürýän meselelerini çözmekden, hut şoňa şol kynçylyklaryň öňünde dogurdurmakdan jemgyýetiň aktivligi emele gelýär. Raýat işçiligini ýokarlandyrmak meselesi diňe raýatlaryň jemgyýetiň öz jogapkärçiligi bolup durýar Hudaýberdi. Ýa-da döwlet häkimetiniň öz sunalan borçlary barmy? Raýat işçiligini ýokarlandyrmak babatda. Birim raýat işçiliginiň ýokarlanmagyny tebiği taýdan garaşmalymy? Siziň pikiriňizçe tebiği häsiýetde bolup geçen prosesmi bu? Eger ol tebiği häsiýetde bolup geçse, ol gaty uzaga çekýär, ol gaty uzaga çekýär. Men öňrek bir şeýlerek pikirleri aýtdym. Meselem Latin Amerikasy ýurtlaryna bolan diktatorlar gaty uzak wagtlap dowam edipdirler. 150 ýyla çenli şeýle dowam edipdir. Uzaga çekipdir şol ýagdaý, şol proses. Onu meniň pikirdeşlerim hem maňa garşy çykýan adamlar sen şeýle pikiri aýtma, bu beýle bolmaz. Türkmenistan şu ýakyn geljekde öz aktivligini görkezer diýip aýtdylar. Bu belki de şeýle bolsun. Ýöne bu ýerde diňe bir ýanky bu ýerde diňe bir tebiği şertler däl, eýsem döwletiň aktivligi gerek. Sebebi döwlete arka gerek. Döwlete bu pikirlenip bilýän adamlar gerek. Döwleti dolandyrjak adamlar gerek. Şol adamlary öňe çykarmak üçin döwlet, hökümet, jemgyýet aktivligini, hökümet, grajdan aktivligini gadanmaly. Şol ýagdaýda döwlet baýat biler hem özüniň güýjüni, kuwatyny artdyryp biler. Bu urda iň esasy zat millete metod erkinligini bermeli, söz erkinligini bermeli. Bir telefon aragatmaşyk erkinligini bermeli. Şol erkinlikler bolmadyk ýagdaýynda onu diňe tebiği ýagdaýa garaşaýmasaň başga bir şerti göz öňüne getirmek kyn.